Görüplük etmegin, goňşyň öýtüsi. Goý begentin, perdendine toýuna, ýüzüňe sil, bagtly durmuş ardy et, kenem gowan, öz perdendiň boýuna. Görüplük etmegin, dostuň bagtyna. Özüň urup gowanmagy pikir et, dostuňam gowanar seniň bagtyňa, şeýle dostlaň bardygyna şükür et. Görüplük etmegin, kişiň kärine, goý fagaman işlemegini dilek et, ajy sözler kemer geljek döwletiň, sen alkyş al, ýagşylygy dolak et. Görüplük etmegin, dogan iyiliňe. Seni tanar her kim, sen özüň tana, peýdaň etsin bir ejidi himayet, sen iyiliňe, iyilgün uwantyn taňa.